Skyworth. Arada stand-up ettim. Stand-up'ın önüne düşüren bir gizecek rolüm iş verdi. Stand-up onça görülmedi hatta. Komentaryalarını düşünüm ok, nem için John Sinsip yazýaňyz. Hani beýlek zatlar menini görýän, okuyan näme sebäpden yo ýylgyrýan şu nem için yazýan mysal üçin senem ýazandan biri bolup bilersiň bilemi. Ahir ýanky goýun videomyň biriniň komentaryasyna jogap berdim. John Sinsip näme için yazýan diýdim bolýan. Ağam şoňa meňzeýän da diýip ýazdy. Reski şo wagtlar girip gözledim ha. Google'a girdim de. John Sins kim diýdim. Akazutsa bir gün matarın meşhur dogonlar diýip studiýasy bar eken. Yo näme ýylgyrýan başan ýaly studiýa. Menem täze öwrendim. Hani sen öňe bilýänsiň. Bulam şol studiýaň düşürýän kinolarynyň baş gahrymany kanyýeşde bir ögürlük kinolar düşürýän ok. Men bir halyan kinolama däl o kinolar ýöne. Şoň düşürýän kinolarynyň baş gahrymany sen isleseň islemeseň şol oglan düşýär. Ay simpati işini kelmen ýaly. Owadan kaço. İlke bir hili gaty gördüm menem. Hani men bir poeziýa gurban nazar Eziz'in ýazan eserleri, şahyrlaryň goşgulary, toy, widuşuluk, degişme we şu wagtlar bilen güýmenip ýörkem birdenam bir beýdip ýazýan bir hili. Abidni alam bolýan öýkelejekmen bilem ok beýgenjekmen. Ay soňyň wagt geçdi pikirlendim. Ay şunu ýene bir gireýine diýdim. Ne derejelik işi wa diýdim bolýan. Mul asyl medal alan bayraklary, Habibiň uruşup boýda alan bayragyndan känämiň alan bayraklary. Gatykän. Soň oturup pikirlendim de diýdim. Ay bulam öýdi işiniň ustad diýdim, işiniň kemin goýana oglan. Indi işler bilen hani tanışdym da goýja. Medal bilinir menem ma edil. Sportsmenler kýallar ýöne bada. Käwat, käbir ýerine kino. Ay diýdim, bulam öýdi işiniň ustad diýdim, ýaltanman ýa-adamam diýdim, töweleme diýdim, şunu ýaly kinolara düşýän bolsa diýdim. İşiniň hem kemin goýana gaty gowy edýär. Gülme, çyny bilen niýe? Ondan ay muňa meň diýen bolsalar bolýar diýip menem öwrenşerdim. Ýuwaş. Ýok. Her kim bir zatdan şöreýär bir iş edip biler ýöne esaslar näme iş etseň et şol işi gowy et. Mysal getirdiň hem mysal üçin şoför many gotdan ben okada erkek bolagam kellämi agyr panjyk ekitde düşürmeni gaýraty. Çykamda başga bir ýerine menjek. Bol gataň zat o öz işiň ustady bolsaň gataň zat. Bir hili öz işiň ustady bolsaň durmuş ýuwaş ýeňilleşip gidýän ekenna. Kelle deşin ki ýaly. Kritik gördüň bolmaý? Şu wagt ýetip giden kärler bar bilýänmi? Hani ýatdan çykan kärler bar. Men mysal üçin bir 64-65 daha garkatan bir agam mada. Şu wagt ýygydan jaň edýär. Darjan eýlenim diýär. Ay gowagym Allaha şükür. Ey bir maňa da bir diýär, magazin ma esemem tap ber diýär. Ay birini uradýan halany, beýleksini uradýan halany. Ol pikir edýär, esemem bir kompýuteryň çiýidir öýdýärmi näme? Bir de urşolagym owada pil jagany egini atyp ekinek ýaka mirap gözleýärdi. Şu wagt şu esemem şu gözleýän agam. Mirap näme diýänsiňiz? Trendden gaçdy da moda däl nokar. Mirap owada bilmeýänler aýdýan. Ay bilen bilýär, o dolalluk diýjek bolmady.
Mirap o waň ekindikine suw tutup berýän adam, mysal üçin nire näçe doza ýetmeli, sen hyýaryňa düşen suw pomidoryňa düşmeli, al garpyzyňa düşen gabyna düşmeli, al şonu ýaly o waň suwuny sarlaýa gepiň ysgasy. Mirap bilen araň gowy bolsa şu wagt bir YouTuber bilen araň gowy bolan ýalak da. Plan näde diýip YouTube'dan oray diýip giden ýalak şu wagt. Teňeşdirme. Mirap şo döwrüň YouTube'ram şol, TikTok'ram şol, Instagram'şam şol, vakarnyýor diýenem şol, o wan gyýwatyny sarlaýanym şol, aýalyň bilen söwüşden gudurçylyga gidip berýänem şol, kurtoýrak bolsaň awraýyňa görä sarlaýar da mirabam sebäbi gytkär hemem şol kärde ussat bolaýsaň iň arzulanýan kär. Owada iň gowna harysda birinji mirabaga dadyryň o meýdana oturanlar zat diýip ýaşullar. Diýjek bolýanym mirap gowy bolanda sen ekiniň gowy bolýar. Inni ýankydagy o giýje dagy ekiniňe gara ul galyp ýanky suwuny fazlamaly bolsa gowy mirap bolsa olaňam içinde gowy däl, işiniňe ökdi däller emma aday plana tutturmay, suw tutturma şoňa şalp şaraň edýärler diýip. İçinde ökdeler näme diýär? Alo, bize de angat del gowurduk wat getirdiler o wat diýip duruşy bilen minnet da, ýöne şo minnet çekilýärdi. Ne olur ýalylar? Inni esememşikler şey diye. Neye varttırya? Mirap bir azap çeken ok değil mi? Onun öz çeken azap var. Yönü haysının öz işinin ustadı, haysının ustadı del bilip bolun ok. İşini hemmek şemen gowy diýen niye? Boyun alıp nakrut geden ýalylar dost düşünýän mi? Biriniň hakyna girýän. Hakyna girme diýjek bolýan bardan. John sinsip ýazýan. Men kimseden oğlan bilen zato şol oglan öz işiniň näseňem ustady. Birun malum bolup ýör. Birun tens oýnaýany kömek edip ýör. Birun ýangyn bolsa, pajar bolsa öýler gidip öşürip ýör. Birun santexnik bolup ýör. Birun dastaşyk bolup ýöne gelip bilýär. İden wagt gelişip dur elne. Ýigide Müň hüneram azylyň naklyň manysyny men şondan öwrendim. Kellede şo dol bir kinolaryny sen dol gördüňmi? Menem dol göremek ýöne şu bölek teaserini görüňdi. Ýamyr ömrüňe ýeterlik bir many ýatyr ha. Ýaltan many işine de öz işiniň 100% ustady. Aýny muňun biografiýasyny öwrendim ha Jonakka. Polny öwrendim. Niýank ýene öwrenip öwrenme öýdäken bilýär ha. Hadyrjon kim eken onuň diýär ha. Berden näme jogap berjek? Näme diýjegim bilem oga. Ýüzüm kurşordan bolýan ey. Bolýar bar nahardat pişirişdirdat. Yo bilesim gelýär aýt diýär. Näde aýtjak o? Yo hydyr kime meňze diýerler bol aýt. Qıssap üstüme gelýär öýdäki. Näme diýjegim bilem ha, no menem ahir diýdim. Onu men ýalydim öz işiniň ustady o diýdim. Sen näme dostat diýdi? Öldürün näme diýdim? Benim näme diýjegim bilmem dymdyma. Ýoksam siziň öňüňizde de gelip şu dymyp durmaly. Ustady diýen bolan bizim durmuşymyzda şu aglan kärlenmiň köpüsi ýaň gelen ýaly bolan eýýän bulan ustady, halipasy, şägirdi wa ho. Instagramda plany ustad men şondan öwrendim, men şoň şägirdi. Aparatçylar, kuratlan ay olara bolýar diýen o TikTokçylar kuwar o. Eşitdiňmi? TikTokda halipasy barlar war o. Men TikTokda halipam kevelecik 50, 60, 77 da bolan. Şondan öwrendim da. Näme diýdirýär o? Özara gurrunlaryny eşitýän ha? Daňan bizem TikTok'a düýün gelemde. Da şükür açylar ber ulanýar. Ulanýar, özüň üçin bolýar. Ýogam niýetim gelýär, goşulyp bolan o ýylyň gurruna. Bir hili to daş asır demir asır var ha. Daş asırından mer men
çağıl ediyen daşı diýen ýaly ýa bir demir döräli ber dost men demir usta diýen ýaly o. Birinji agaç kesilläj giyin bilýärmi? Şondan bäri ýa-da men agaç usta diýdi. Ay şey diýdi anan ardymam. TikTok açylaly ber menne TikTok ba. Ve Einstein doğulup şondan bäri men fizikany bilýän diýäýmersiň ha. Okey açylaly ber ba girdiň. Açylaly ber sen scroll etdiň belki bilen zoga näme etdiň. Sen men ýok çykdyň da bir zatlar gurlä guradyň. Ýa-da dagan şeýda başlaly ber men şuýda ba. Inni esemem şikleň ustady, halipasy, şägirdi olar geç. Inni bulardan interview alyp başladylar. Interview alýan sonra ýara. Siziň öňkäriniz näme etdi ýa-da? Ay men öňkärme sıvar şykdy. Onuň bir medeniyede sunuňda höwesim bolan soň bir gün otýurdum. Şu zatlar edip başlaýynlaý diýdim diýe. Intek edýän işiniň adyny bilen ok özü. Şu zatlar etdim diýe soňam ay medeniyet sunuňda gowaram soň iýemi muny sunugat bilen sunugat derejesine getirdi deňeşdirip. Esememşik näme diýseň şu wagt şu zat diýip gün jogap berebiljek ýok, dogry dämi? Esememşik sosial mediada marketing bilen meşgullanýan adam. Gülme dogun. O canlarym ine bärde de arzanlady. Dök bakadan. Yumurlama kada. Oğlanlar amma daray. Gel şunu alýan abi. 4 tane am gön üstüne mogut. Esemem bolan o. Yürütü şoň şün käriň taşlanyňa diýýän kädidiren sonra öretim gelýär. Ýönümen bir zada anyk bilýän. Biz bir gowy svarşymy ýitirdik. Hikaýaň odan bolsun ha? Ay plan halipa dutarçy dünýeden ötüpdir. Ýogalypdyr diýseler. Ey öň näme diýäday diýesiň gelen akda şonu. Ülýänçe dutarçaly, öňün dutarçalýady. Şonam ülýänçe etdi şol işi, ussady şol işi. Bir işi ülýänçe edäýmeseň alranok. Şu käre, şu hünäre ömrüň bermeseň alranak o. Halipa çykaýmagan satdaly, TikTok açylalar, balay. Diýeniň bilen senin de halipa bolmagyň dälle. Ha bolýar. Ülýänçe sen şu TikTok'da olaýsaň, te dakansa. Ey plan agamay bu barýan. Jüm 777-de öň ady diýip. Anur sen ýaşaňda şey diýip ýatlasalar. Diýip beýleklerim. Bulho. Aýgül 933 bilen bir dügur efir edýärmi diýip sen garnaň soň şey diýip ýatlansaň. Ýa-da 80 ýaşaňda garraňda bäbi o jümmi 77 may Türkmenistanda birinji mobil graf şeyden de TikTok'ta eşiňi çalyşyp berýär. Bäy pahy görgül garrapdyray. Halipa bara eline kam iPhone 93 may näçe idi. Hani şey dip ýatlansaň bolmagy mümkin. Ey gözel laýda da garrapdyr, gözel 93 täfi diýip. Gyýyzlar gülmäň sizem. İlkiler helki açylalar bize giyildik diýen dogunjumyň girende urlaryň edil ýanraklar bar TikTok. Tonçuk girenler hem var. Ine canlarım hamirmizin almak üçin, süýüji olmak üçin munam garýas şey diýip çykýan bolyn. Ine tortumuz süýüji bolýardy. Inni nähili
Ine canlarım bersine de ne kontr çıracık bilen Güljağa şamaýdyk. Törtümüz owa döngörünsin. Bersinden nädir bu rakursynam alar solen hasam ýerine düşür. İştäňem açyk bolsun. Dolinne tortu üşüren oklar nädip owa dönmolmagynyň aladasyna. Nädip owa dön syömkan edip bolar. Şuňa aladasyna. Has sorsy nädip muny owa dön ýöredip bolar. Sagdak bolýan nädatlaňda basyn. Diğer ýalyk video bolmalla. Trendden galmaly alla. Kämilleşmeliýek bolýan. Tort süýjetdiňmi? Has süýjet. Tortu owadan düşürjek diýip kamera çolup gitdiň. Tortuň tagamyny aýla wurduň. Olynny owadan kamerada syömk eden adam tutunak bolyn. Gyýyryp başlaýarlar. Tagam gowulmasa owadan edip düşürülen zat hiç kim almaýara. Şoň tagamyny men özüm elin edýän. Şunu gel ananna dadyk gör. Halasaňam halamasaňam dadyk gör. Tagam gowulmasa gelle yüzüme tüýkür. Ýöne men zatyma at takma. Dur dogan at takýan ýok. Kellemisten Avrupalçyga sokorňýar men şoň reseptiniň süýçüligine garantiýa geçýän. Özüm birini alana da bir muğuttur. Şu at, şulayın ayağına sennem şunna skitke va. Durdoğun diyesin gelýär käbirine. Soňundan ýankyň gyýgyrşyndan gorkujuňa ay ýene bir tortsa kaz edýän apyrmer. Aýny ýydyň ýene süýjüdäle. Zıňylan bolanyk ay bir dal etdiň bir haladynyňda gatak edýär tortum. Ýankyň kommentariýasyna girip başlan tortuňyz gowda eleken diýip ýazýan alyp şu tak çünkü çykaryp goýýanlar bar ha. Görüplerken ödüm lokan olan aň ýerde de ak ýermedik, ak ýerde de aň ýermedik, bir ýerde bir ýermedik. Sen kimin etdirýänden bilýän, beýdip çerez ýapga kaňdyňyz söýlen gelip durmady. Oňarýanmy? Ýüzüm aýt, men edibilýänmi, edibilýänmi? Oňarsaň sen emet, sen edibilýänokmy? Öýüňde gürlemede otur. Wayna başlaýar anna. Dogry aýdarlygam ýok. Ýanka düşündirasym gelýär, jany ogul maňa hiç kim etdirenok sen. Ýanka ilk gören tortum gowda eleken diýip bolanok. Garaz beýdip goklap ýörmen durmuşda öz süýýän käriň etmeli. Hani aýdýanyň dogry bolsa, gygyrmak hökman näldiyara. Hop, mektepde okuýakka matematika gerek gelýär. X, Y, onuň şeýle matematika bolmam düşündirip gidýär. Şu zatlar gerek eken, öz X'iň gözleýän okuşgan edil şonýal durmuşda öz X'iň tapmaly eken. Ýagny öz hakyky käriň etmeli eken. Şu başarýan zadyň etmeli eken. Bolmasa da X''in tapýanşan gözlemeli tapmaly. Şu bolmasa bolmaýan eken. Ýöne beýdisemem öz X'im tapjak diýip X diýip gözläp men kelledeşim ýal käriňi durduryp gidäýme. Özüm kyn tap ýogsam gat köp X'im peýda däl adama. Her zadyň artykmasy ziýandyr. Şu ýigide müň hüneram az ýara. Öwrenen zadyň özüňe plyus ekenne durmuşdy. Şu at bir öldür ýaly orsça öwrenesim gelýär. Ne otdyr ýaşadym. Orsça bilem oga. Öldür ýaly öwrenesim gelýär şu dili. Bir ýerde köşeden geçip barýan daýda bilmeýänmi üçin bilýär, daýda da däl. Böldürmek näme şu söz? Näme şu böldürmek sözi? Razminyaýtsa diýjek bolup pul uzatdym danym, razdwaýtsa diýdim. Ýüzüm bir gaçsum köwlen bir gonnur da. Şondan bäri içimde galdy. Orsça bilýän zadyma da samniýen edýänini. Gurulýasym gelýär, orsça goşgaýdasym gelýär. Ýöne orsça bilmeýäniň arasyna bilýän ýaly bilýän, mesele däl. Gaýzylar brat diýip, biram men mara. Spasiba sözüni bez aksent diýänna, şu bez aksent diýişim ýaly aksent saýdýanna. Spasiba diýilýänna. Spasiba bilen juma sözüni orsçada men hem aksentine diýilýän. Kaýzylar juma, padiot juma, kakti juma. Görýän
adam fakir. Öwrenäjek geldi ýansyňyz. Öwrenýänçem mara şuwa 3 ýyl bäri muallim tutdum. Ors dilini öwrenmek üçin özüme muallim tutdum. Ananyň. Muallim ýaş görnýärdi asyl ýaşyndan. Maňa öwredi urada gözüniň ştaýlaryna 5-6 san ýygyrdy. Realny köpelmem özüme bildirdi. Men içimden nidim-de. Men orsçany öwrenmesem, öwrenmäniňe çeýin näýdidim? Biriniň janyna bir haýpym gelsin nidim-de. Öldürer näýdip gorkýan. Onuň ýaşraklara da muallim bolay diýsem, bulara men başga gepe güýmäp bilen näresin oýnaýan. Gara ola orsça öwredi bilen ok, menem öwrenip bilemok, kösenip ýör. Inni täze bir tanışlam zatlanma orsça bilen. Bular bilenem Türkeşýän bir dostum var, şu Sowetskada ýaşaýar. Öýüne mihmançylyga çagyrýar o daşa. Ýakanyň dostum öýüne bardyk. Orsça bilemok, olam türkmençe bilenok. Ay, çok da diýagawyny spasiba diýen. Onu kak başlat diýen ýal sözler geçip gidýär onu öýçerýän, sonra ýandyrlaýdy. Da, brat, normal, da, şo normal. Ay, onun arasyna buldurman orsça gurleýär. Da diýen. Ikaroçu diýede gidýär, buldurun ok, wapşe gurleýär gidip barýar. 2 saat daha oturduk o, iyi biçtik. Tögörüm aldırdım. Brat spasiba diýdim. Onun doğma diýdim, bir da diýdi, öýe diýdi, olin. Öýe gaýtjam bilen nirlay diýip, da brat diýdim. Spasiba şoý diýdim. Onun ertesi dostum aýdypdyra. Ey, Hydyryň adamçylygynyň beýikdigini o adamy sözün bölmän diňläp bilýär diýip. O komentary beripdir maňa. Habaryndan ýok sözün 36 ýerde böljekle wagt bilsem. Bölme bäşim diýär, böljek bäşim diýýär etjek bolyn. Bilemok. Hey men orsça bilsem, ölsem gürletjekmi? Tem bol men öýümde däl gözüňe getir oň öýünni. Gatar kyn bolýar ana ýylyň öýüne barsam men. O orsça da bileýsem gürletjek gele. Akazypça o maňa şo gün biznes plan düşündiripdir eken. Benim da pravilna da diýen içinden plan zat geçýär-de. Inni ýan hoglan baýak gitdi olo. Kafe açdy. Hemme dostlarynyň ýanyna durkak. Sonra ýanyna näme diýär diýip bu. Türkmençe aýdyp berişine görä aýdýanna. Ine şol oglan men özünden men zatlamada ananan oglan näme diýsem da kansa diňläp diňe da diýär diýip. Janyk ýa. Birinji gollan adam Hydyr meni dostlaryna tanışdyrýar. Wagt maňa galyp onam şo wagt gurrun berende düşünsem aýtjaklay. Dost Hudaý kessin muny ýaldat etmegin batarsyň diýjekler bolin. Onu Hudaý sowupdyr men düşünmänim üçin gaýta açdy bolin baýak gitdi o. Patsan diýdim. Patsan kam şähere gelip awtobusda zatda dagy. Bir kysany ors söze öwrenýär. Owa baramsoň deň duşlamy gürledem owa. Men o orsça bilsem da barap. Kurtay boljak kenimle diýen içimden. 3 tane söze öwrenýän. Sygamaga çyş, gatagıra owa bar. Da brat karoç bara. Muň bara öz subordinasiýasyny dolu saklaman, distansiýasyny garşdyrsaň mundan gawn kak bolanok diýip şunu zatlar diýilýärdim-de. Oglanlar konkretni şok geçirýär-de. O çağlara menden meter fada da. Hydyr görýärmi dil bilýäniň ýanyna hiç tatdy. Olar şu adam orsça bilmeýän üçin men orsça bilmeýänmen bilen oklar entegem. Gara biriniň bir zady bilmeýänini bilen wagtyň sokmagan zat. Ýöne dost. Disbalans bolanna. Кажется, потому что ты что шпенжен gelşen aksana diýip bilýänmi? Zato bilen o garşymda duran adam. Orsça bilýänim bilip. O hawada dostlamam köpelle. Darjanlar bilýänlen gorallar, or kino gorallar diýip. Men kino görmänek diýerler, perawod edip berdi. Artist olmama iň sebäp bolan zatlaryň ýeri giden kinoda perawod edilenler oglanlar, gyzlar türkmençe. Ne haýlak diýip soraman ýa-ni.
kino wayna diýip dur. Uruş barada gidip otur menem söýüp barada urun berýän bar edebiýatda näme okan bolsam şolardan sypdyryp çypdyryp kän kömek edenler men aktyorskiý mat. Diňe Allah perewod edip Hydyr bu iki esker gürleşip otur diýse. Söýüşýänler zat diýip arasyna sypdyrýanlar. Odur ikisem oglan zat diýip. Bilmeden kıyın. Klasika sözümle birinci eşittim ha. Ektim ha baba. Dost sen klasikalay da attı. Dine oğlanlara deyip. Klasın içinde daha oğlanlara. Dost sen klasik deyip. Klasika deyip. Oğlum neyem oluyor arayadır bu söz deyse. Dost. Klasın bet oğlan neymek oluyor deyip. Onun kıyızlarım ulan başlayar ha. Bulara da dura bilmän zak kurulama. Jenski muskoy rot tip bir dat pa deyip. Kıyızlara ulanmak boylamak hoşuna deyip. Kıyızlara ulanırmadık sırap. Kak butta söz menki dänim arayan dağlan yal. Sözleri öwrenen sözlerimi töweregindäkilere ulanman gadagan edip. Ay sen şunu ulanay deyip. Gara sözleri regilrawk edýärdim da. Bu sözüm täze öwrenen habaryňyz bolsun. Oğada park mahır dostuma da gülmeği benim doğulumdu. Gönül takır kel olup doğulamak o. Şahslat battı. Şu vaktlar yankı söze uğranıp geliyor ana şeherden. Yankı park mahır uğru diyedim de. Bulurum oğudan urun etmeni. İsteyer abilyam klientler için gerek oğudan urun etmek için. Benim saçım muğdalıya, benim muğ direkni ştuşnu yeke-yekeden size uğrayan. Täze size uğran ilk geliyana, geçip oturup dost. Täzesi badır. Yesi şto. Eğer istesen saçım qoğuş edip alıp darasan. Berp bolýandyr diýana, gyzyllar bolýar ýanky. Bar klientin gowulýa da sebäbi menden öwrenenden bildirmelläler beýlekilere. Bironem bir ors taksis ýaşulan täze size öwrendime. Munam ýak park mahra baryp diýdime. Dost, täze size öwrendim. Adnastron diýip diýdim. Gıtırjan bolýar, näme söz diýär? Üt köşükdigine derede, hop sözüm diýär. Menem da, конечно, brat. Hiç kime berem, aklına sana bere. Bollu şey diýdim anni. Aradan bir kepde geçti onu yak birinin saçını alıp oturup öýlenýän oglanyň daratmak ogdy da badam odatda şo wagt. Onun yak öýlenýän oglanyň saçyna seret darap bolup durdanym kommentariýa berip oturup. Dost munyň bolly gata adnastron klassik bolup dur diýip mıntırlap oturup. Indi üstünden yıllar geçti ha. Indi maşin sürýän zat edýän bolýan. Engels koça girdem şo ýadmyş ýaşama şey diýenim. Indi olam bilýär özüniň şo wagtlar gaty sokulanyny we şo diýen sözlerini öz gülküs tutýardy. Adarjan şu köçelere bir döwür menen sokupdym diýär. Ani şoň üçin klassik bolmaly. Subordinatsiya, distansiya, transformator, animator, animation i gubernator. Brat, bratva, bratok, bratishka, bratri, TV3. Yeni bir var, раз, два, три. Поехали еще, потому что сделка. Qarad men orsam şunu ýaly garmatym oglanlar. Dur bir minut. Yak mendingläýdi. Yak helki orsosum ara. Kagdan jigdi bir zat kesip durup maňa seretdi ýa-da. Jigin paddel kedipdir diýdi. Men marda gowdu aslymma sen şolan paddel ketişini goraýda diýene. Окажется,
El işdiğime eken Оказывается, bu söz diýmän öwrendim. Reske senem kimmi tapjak bolýar? Haňa tinkäňdikip arada bir gyzlara TikTok'da ortçany öwredýän. Оказывается diýmelerli bir çykda. Gowurýan oşa gyzlaň. Dile öwredýär o. Gara oglanlar gyzlar men ortçan şun ýaly. Avariya, neme avariya da kansa ors film. O şu adnastronodan gidip baryan şu adam edebi Türkmen bilim bilen bıysanyp ýa-ni öwrenjek nesip bolsa entegem inglizçe öwrenjek bolamak we köp kişi inglizçe öwrleşenok şoňa şükür edýän ors dilini öwrenýänçem padешка edin hemem stand-up'da за поддержка группа поддержка пожалуйста скажи мне ne etmey şoň üçin birden meň diň duşlamy o amda bir men klassdaşlarymı görseňiz iki söwüş otyrka sen şu wagt bilgeçleýin maňa näme çynyň bilen maňa desert etjek bolýarmy diýse gahyrlanyp otyrka şo sözül ondan giň görmäň hiç ile şol men günämdir başa iziniýäýis gara birden ýol izle görseňiz orça topa tutmaň meni şoň üçin ani bey diýen sen öz ikisiň tapdyňmy diýenler bara. Men öz ikisimi tapýansam nelerden geçtim diýär. Goşgokak gördüm, aydyk gördüm, daja rewokak gördüm, kino şurk gördüm, orsaň bir kitçik anekdotuna 2 sutkalap waýny şurk gördüm, bir bolsuzat bolsaýdyk gördüm o menim. Ýöne şu öz ikisiň tapmak gaty kynlatdygyna ýöne şey diýem gözi ýetirdim. Öz işiniň ustady bolmak diýlenine bir adam ýadyma düşýär-de men komediýamy dama bir ýanymda bar da şol ada ýykyn edýän başardygymdan bir türkmeniň komediýasy diýseň bir beýik şahsiýet ýadyma düşýär-de Nuri Ýüşko diýip ana şol adam durmuşda hakyky öz ikisini tapan adam da şoň üçin menemini Türkmenistana stand-up birinji men getirdim, arkam alyp getirdim, kaseteli birinji rew getirdim, munýalda da diýjek bolamok ýöne. Birden häzir men netme duýup häzir esemem bolaýyn diýsem kelle gider tutduryp onuň gäbim adarym diýnasyňyzam. Men gollasaňyz menem has gowy çykyş etjek bolar, ýene gollasaňyz ýene ondan meter gowy çykyş etjek bolar. Belki şey dip meňem ikisimiň şu birçe taýagy durda, onuň 1x bolar, 2x bolar, şey dip ikisimiz köpelik gider. Ýa-da şo öz işiňiziň sizem ustady boluň. Menem öz işimiň ustady bolmakda jan çekeýin, sizem ýardam edin. Hemme ada kelledeşiň aýşýaly I love you.